Daşyňda saz, ýanyňda ýar, Toý lybasyn bezäp. Gülüp gelýär bagt öýüne, Assadan uz ýöräp. Daşyňda saz, ýanyňda ýar, Toý lybasyn bezäp, Gülüp gelýär bagt öýüne, Assadan uz ýöräp. Gülleýär toý güni, Owadan bagt arzuwy. Gülleýär toý güni. Owadan bagt aýdymy Gülleýär toý güni Owadan bagt arzuwy Gülleýär toý güni Owadan. Hemmemiz yerimizden turup Ana şimdi. Babahan Gülay'ım size bir ilk dans, bir valize teklif ediyoruz size. Baxtli bo'ling. Yoshlar, endi taxtingizdan tushmaningizni xohish etamiz. Baxtli bo'ling. Mehmonlar ham hammasidan bir xohishimiz bor. Dövrede hizmet edip bergenlerden başkalar stollara tutup oturun. İnatdaşlar, yurttaşlar, qarindoshlar, assalomu alaykum. Yine bugün ikki yaşlarımızın durmuşundaki eng bir baxtli günleri buların baxt to'ylarini qutlab gelen to'yimizning hurmatli qatnashchilari. Sizlar bilan bizlar bir haqqiyam bir ko'pchilik qarashib turgan, ko'pchilik orzu edib turgan günlarning birtasining bir shohidi bo'ldik. Babaxon yigit, Gülayim qiz bular durmuşundaki eng baxtli günlerini, eng şadlıklı günlerini, yani eng yaqinlarini, dost yarlari, qarindoshlari, ishlashlari hammasini to'plab bir shunday bir kattadan to'y beradi deb orzu edibdilar. Allohim hamma orzularini yetirsin buları. Bugun qo'shilama to'y. Ham bularning baxt to'yi, ham Gülayim gelinin doğulan günleri bugün, doğru mu? Doğulan günler kutlu olsun. Doğulan günler degan vaqtda oğlum mana shunday to'yi qizdiradigan mehmon, to'yi beziydigan mehmon. Sizlar qo'llab tursangizlar to'y qiziqli bo'ladi. Bizlarda shunday gap bor. Bir-birining doğulan günü bilan qutlasalar, iloyim sana Go'ro'g'lining yoshini bersin deydilar. Bizlar shunday bir orzularki, sizlar shunday bir baxtli bo'linglarki, bir 70-80 yil o'tandan so'ng, balki 100 yil o'tandan so'ng odamlar tost aytmali bo'lsa, поздравление bo'lsa, Babaxon buvaning, Gülayim mo'laning yoshini, baxtini bersin deb bir-birini arzu etsinlar. Shunday baxtli bo'ling sizlar. Baxtingizni bersin. To'ylar boshlanacak endi mehmonlar endi shu yerda Bahodir amakisi bor. Bizlarda shunday deb dastur dasturxonlar qurilib to'y bo'ldimi, to'ya hukman yoshlar bismillah aytib berandan so'ng boshlanadi. Hurmatingiz buyuk bir bismillah aytib bering, so'ng bizlar davom etib ketaveramiz. Barak bo'lsin. Sağ olun, başkanım. Volkan Canım. Bagtly toý bagtly bol toýuň mübärek bolsun. Nime diýeýin başga. Gelin ýaşy uzyn bolsun. Hawa gelin gelin seň hem ýaşyň uzyn bolsun bagtly bol. Hakan ekem bilen bilelikde galyňlar. Nime Göroglyň ýaşyny bersin. Bagtly boluň. Bu alkyşlar siziň üçin hem toýuň başlanany belli. Allahym ýagşy niýetleriňizi kabul etsin, perişdeler amin desin. Ilaýym, bu ýerde indi bizler bir ýer ýüzünde iň güzel ýurt Türkiýäniň bir Istanbul güzel şäherinde bir güzel toý mekanlarda bizler hemmemizem şu Türkiýäye bir niýet bilen geldik. Allahymdan dileg edemiz niýetlerimize ýetip ýurdumyza dönüp baryp ýene uýanda ketdeden toý bermegi Allah nesip etsin. Toýuň bezegi, gyzygy degenlerde mehmanlary gyzdyrdygy senetkarlar bu Şakir DJ hem professional ussat sazanda senetkar ýigidimiz bu gün Şakir dostum bilen birlikde ikimizler hyzmatyňyzda lýuboý zakaz lýuboý haýyş aýdym bolsa gelip bir agyz aýtsaňyz bizler hyzmatyňyzda ýeter ki Tansuwally zatlar goýberen wagty döwrege çykyp tans ediňler, şatlanyň, oýnap gülüň, bu gün gaýtaranmydy? Bilelikde bir ýagşylyk ötüremiz. Işler açyk bolsun. Toýlar mübarek bolsun. Katta rahmat. Ýyglap kynanyp otursaňam dünýä zaman ötüp duran, gülüp oýnasaňam zaman ötüp duran. Myhmanlar toýumyzy hormat bilen dowam etemiz, ýagşy niýetler bilen dowam etemiz. Indi pauza berer dedik, yssy naharlar çekildi. Men şu şu arada bir şu desterhanlary bezegen, naz-nygmatlar taýýarlagan türkmen tagamlary çok teşekkür ederim. Aýly akşam. Aýly akşamyň gyzlary, patronlary sizlere çok teşekkür ederiz. Elinize ayağınıza sağlık. Tamam. Az özüm çağıramam. Bu masalar, çarşovdaki masaları köçürüp şöyle getirip koyan tek olan. Ye üç oturumlar. Aýly akşam katta rahmat sizlere. Kameraçı, profesyonel fotoğraf yigitler var. Özleri Azerbaycan'dan gelip İstanbul'da Türkmenlerin toyunda hizmatta yürüyen. Samir Bey'in şu kız patron. Yanındaki müdür. Hemen rahmet. Benim aytacak olanım bunların hizmeti 1000 yıllık. Halı bu toyu bu yaşların beçeleri Nazlı, Leyli, Leyli'nin beçeleri, Leyli'nin nivereleri, Nazlı'nın torunları bu toyu göredi. Benim aytacak olanım ıssı nakar çekildi, biraz nakar yesinler. Vakti geler. Bizlerin, benim dilime düşünerler mi? Türkçe, Türkçe mi konuşayım? Ben Türkmençeye mi? Yani elimden gelence. Yani demek istediğim ki bu annenizin babanızın bu düğünleri var ya onu 100 yıl sonra da bu kamerada izleyecekler. Siz büyüyeceksiniz. Ondan sonra diyeceksiniz sonucu nasıl bir insanmış bize bir tebrik etmeye mikrofon vermemiş demeyin diye. Sizi tebrik etmek için düğün döresine davet ettim. Nazlı, Leyli, kutlu olsun annenizin babanızın düğünleri. Sizin tebriklerinizi dinleyelim. Ecem de sizi çok seviyorum. Mutluluklar. Vay periştecikler, bir karsik çalınlar. Şu periştenin suratını çiz degen vakti profesyonel hudojnikler şu kuşlu kızların, yiğitlerin, beçelerin suratını çeken eken. Çünkü bunlar bir günahsız beygubar farzantlar. Leyli, tebrik senden. Ecem atam mutlu olsun. Allah kabul etsin. Şimdi yanına gidin, yanına gidin, fotoğraf çekin. Yüzlerinden öpün. Böyle tebrik edin. Kette rahmet, ilahim kette kız olsun. Allah'ım hemen niyetlerine getirsin. Dünyada şu devrede hazır kança analar atalar var. Hemmeleri bir perzentlerim deb yaşaydılar. Çünkü dünyanın kızını hem bezegi hem şüler bilen birlikte. Allah'ım her bir ata-anaga perzent berse, bahtı bilen, uzun ömrü bilen, sağlığı bilen veren olsun. Allah'ımdan dile gelemiz, toyumuzu hormat bilen devam etemiz. Toyumuzda gapilacak, yaxshi niyat arzular aytacak, mikrofonda toyu kutlayacaklar bar olsa men sizlerin hizmetinizde. Bolmasa yine nahar yemen degençenizde bir medinimizge koyvereyim. Мне так и хочется. Sefer gözünü toý döwremizi dowam etemiz. Ýaňky meniň aýdyşym dek, özi tamadaýga pursat, toý üç-dört sagat toý bolsa, gideti bir ikki gezek, üç gezek geplemäge wazmožnost bolady bizlerde. Meniň aýtjak bolanym ýaňky dek, kameralar sýomkada duran haly bu toýlar neçe, neçe ýyllap, neçe ýüz ýyllap gerek bolsa ýadygärlik bolup galady. Tamada özi köp geplep oturan eken, hiç kime söz bermeýän bir gelin giýew. Gyzlary geplegen başga hiç kim geplemegen degen gürrüň bolmasyn degen niýetlerem bilen-de. Özüm köp geplemegin. Şu ýerde bir toýda hyzmatda ýöreýän. Men saňa gelen wagty şu ýigide ükesi dep pikir etdim-de ükesi dep. Gara men haly aýtmyňkam özünden bilip geldi. Men söz berjek men saňa degem ýok gara şu derejede öňünden bile ekeniň sen-de. Ükesi tek. Ýani kanyňyzlar bir bolmasa hem dogansynlar dogrymy? Biýanyam gelin. Marek bolsun ilayim. Bir biriňize bolan hormatyňyz agzybirligiňiz ömrüňiz ötünçe mekgem bolsun. Bir ýagşy niýet bilen söz berin hormat bilen. Klasdaş bagtly bolmaň. Elmydama şeýle güler ýüzüňiz bolsun. Iň ýaman görşüň şeýle bolsun. Bagtly bolmaň. Mutluluklar dilerim. Ikinize de. Ýagşy niýetlerinizi Allah kabul etsin. Bir alkyşlar gelsin. Geplegenden soň ýanyna baryp şurada düşseňiz aram bolady. Kameraçylar bar orada ellerinden gysyp. Kabul etsin Allahym perişdeler amin desin. Bir-biriňize bolan hormatyňyz, izzetiňiz, agzybirligiňiz, ömrüňiz ötünçe şunday mähkem, mustahkem bolsun. Saygıly sevgili misafirlerimiz, yani Türkmen düğünlerinde niye bu, bu adam çıkıyor da hep konuşuyor konuşuyor diye düşünmeyin de bizim düğünlerimizde böyle sunucu oluyor, sunucu arada böyle yakın arkadaşlar, akrabaları çağırıp tebrik ettiriyorlar bizde. Eğer isterseniz siz de gelip tebrik edebilirsiniz. Ha? Şefiniz burada. Bu mu? Beyaz gömlekli olan mı? İki tane var. Patronlar onlar değil mi? Tabii ki onları da çağıracağım. Şimdi yok ya. Şimdi patronları çağırayım ya düğün dövresine davet edeyim ya. Yani düğünün başında söylediğim gibi sizin memleketinizde bizim düğünlerimiz geçiyor. Sizin yardımlarınız ile geçiyor bizim güzel günlerimiz. Yani saygımız, sevgimiz büyük size. Bir tebrik edin. Yadigarlık olsun ya. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir tebrik etmek için sizi davet ettim de bir söz vereyim size. Mikrofon sizde. Büyüğümüzden başlayalım değil mi? Tebrikler. Tamam mı? Bir saat konuştum ya. Düğünde öylese davet ediyorum sizi saygımla. Tebrikler. Tamam. Ya mutluluklar dilerim. Mesut, mutlu mesut olsunlar bir şeyler bir şey deyin ya. Allah mutlu mesut etsin. Eyvallah. Teşekkür ederim. De- Ben şakalaşıyorum. Teşekkür ederim. Büyük patrona söz vereyim şimdi. Patron ya yapma ama yapma patron. Baba, mutlu mesutlar dilerim kardeşim. Kendine iyi bak, görüşürüz. Eyvallah sağ olasın. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Yine bir kere hoş geldiniz. Şimdi düğün devresinde Gülayım'ın emek beçeleri var. Emek beçelerini ben biraz yaxşı niyetler bilen toy devrege çağırsam emek beçelerinin adı Vepa mı? Vepayan var mı? Vepa Vepa bir yerlere özüm çağırarsan da böyle sultan olan için sultana piçkilemez eken görünmüşsün değil mi arkadan? Marek olsun yine bir gezek. Melisa. Melisa. Gülayım uyan. Diyorum bahtı olun. Yaşın olsun. Görüşümüzde de bolluk olsun. Güler yüzünüzde hiç olmasın. Elmidam bahtı olun. Nesip olsa çağlarınızın, çocuklarınızın nesip olsa bahtını. Allah'ın güler yüzünüzü hiç kaçan soldurmasın. Sağ olun, bahtı olun. İlahi Allah razı olsun. Kette rahmet. Kabul etsin Allah. Emek bekçilere bin bin rahmet. Şu agzybirligiňiz şunday bolsun. Haly bularyň beçeleri gelip gelip Amerikada bolsun. Şu toýlarda hem sizler boluňlar, bizler hem tamada bolaly, mehmanlar hem şu toýlarda bolsunlar. Allahymdan dileg edemiz. Gülaýymyň ükesi Dilaram. Barmy döwrämizde? Hormat bilen toý döwrämize geliň. Hormat edip adyňyzy ýazdylar ükesi bir agyz ýagşy niýetler bilen apasynyň indi ýeznam bar hazynam bar degenleri deý ýezne mübarek bolsun. Ýezne emes bir agaýynyňyzdek bolsun sizlere. Şunday arzuw-dilegiňiz mäkäm bolsun. Aýdyň. Babahan Açilow, Поздравляю вас. Hoş geldiniz семьямıza. Люблю, уважаю. Счастья, здоровья. Все-все лучшее желаю вам. Всего доброго. Счастья, здоровья. Еще больше что ж вам желать? Здоровья вам! Поздравляю! Indi adam kız oturan bursa etmesek bolmaydı bir özüm etip bileceğim şu. Ey rahmet! Babahanayam ozgina babahanaya etmediğim ya şu kızmasından. Yapışıp kapışıp öpüşüp koşa qarang yaşlar baxtli bo'ling. Allah'ım her bir insanın niyetine getirsin. Ben gepli vereyim mi? Söz bile vereyim mi? Ya bir tavsiye. Ha? Ha, öpüştüler mi şu? Yine çikolata. Meylis ükesi mi? Ekesi mi? Ükesi mi? Gülayımın ekesi. Hormat bilen döwrämize geliň. Meylis aga mübarek olsun. Ýagşy niýetler bilen söz bereyim. Marhamat. Uýam Gülaýym, giýew Babahan, bagtly boluňlar. Enşallah uýam bilen oňat günlerde toýlaryňyzda oturmak miýesser etsin. Uýam doglan günüňem gutly bolsun. Iň bagtly günleriňizem şular ýaly bolsun. Ilayim aýdanlaryňyzyň hemmesi bolsun. Ýaňy toýa gelen wagtym şu toý başyndan beri şurada ýügürip gelip hyzmat edip ýörgenler bar da. Şu ekesi bar şurada ýaňky dostusy emes bir agaýyny bir ýigit degenlerinde. Şurada ekesi bar, İbrahim ekesi bar. Gelen mehmanlara stollardan yer berip, desturhanlara karap, senatkarlara karap, mehmanlara alın alın ötüm ötüm. Toýda iň kylawly hyzmatda duran ekesi şu. Men bir agyz söz bereyim, bir ýagşy niýetler bilen ülkelerden toýuny gutlasynlar. Mübarek olsun ýene bir gezek gece hormatyňyz beýik, ýene beýik olsun. Aýdyň. Çakara mikrofon sana da Спасибо. Mikrofon siz. Babahan eken geldim. Gülayım. Желаю вам счастья, здоровья. Allajan Xudojan mence bu kızım, aziz kızım. İnşallah katta qizlar olib ketishsinlar. Siz o'tgan dedim. Короче, да. Keselerine sağlık, ene hepinize berjen sağlık. Желаю, да, Кен. От души поздравляю я тебя, братчика. Gelin, kiramızı Спасибо, Кен. Умеешь senin İbrahim akası sizin beçelerinizin toyunda şu yigitler hem şunday dik ayak üstünde hizmet etsin. Biri-birinize şunday qo'ldovingiz shunday mahkam bo'lsin, umringiz o'tincha mustahkam bo'lsin. Baringizga shukr, katta rahmat. Rahat yengesine tomonlar bir chaqirib, bir og'iz so'z berib xohish etdilar. Rahat yengasi nerede olsa Rahat yengesi ham xizmatda haqqi ham. Gelenden beri çepek çal oturan, çepek çal oturan. Eller arada gitti yenge canıma. Barına şükür. Şu mehmanlar toyu kızdıran demek ki şunday mehmanlar toyu kızdıradı. Barınıza şükür. Yenge canası, ming rahmat, hurmat bilan söz bering. Ayting. Bu gelinim canınız sağ olsun. Hemşe bir yastıkta yatıp kahvemi alacağım. Gelin başınıza uzun olsun. Hemşe şu bir tek güler yüzleriniz solmasın. Ilahi. Hamma hammasi bo'lsin. Yaxshi niyatlaringizga katta rahmat. Yengasi to'ylaringizda yaxshi kunlaringizda qaytsin deb Alloh taolodan dilak etaman. Hamma hamma niyatlaringiz, orzularingiz hammasi yaxshi kunlaringizda qaytsin. Bitta doyi yettataning o'rnatamiş. Agar yaxshi bo'lsa doyi Oho. Tamam. Eger ýagşy bolsa daýy 70 atanyň orny tömiş degenleri deý. Hasan daýysy bar şörde. Bir agyz söz berin Hasan daýysy bar bolsa hormat bilen döwrege çagyryn. Ýagşy niýet bilen döwrege çagyryn. Hasan daýysy nirde? Hormat bilen döwremize geliň daýyjanysy. Jigerleriň toýlary, ýegençleriň toýlary mübarek bolsun. Wagty gelip nebere çebereleriň toýlaryndaýam şunday döwrege çykyp özüňiz kutlap özüňiz täbrik edip ýörüň. Menem şu toýda tamadaçy bolayyn ekejanym. Mübarek bolsun. Aýdyň. Hoş geldiniz. Safa geldiniz. Allah'a can bahtı olun. Tahtlı olun. Canınız sağ olsun. Bahtlı olun yaşlar. Uyan bahtlı olun. Köpeğim köpeğim. Nerede olsan olsun. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Gorka. Aydın işi yaman ne işin oldu? Gorka. Aa. Daýysy katta rahmat. Allah razı olsun. Bizlerin şimdi canımız sağlam bolup yürümek için, toy bermek için birinciden canımız sağ olmalı. Canımız sağ olmak için doktor olmalı. Doktorların hürmeti büyük. Birinci Allah'ın son doktorların kolunda hemmemizin canımıza şu ekesi hem dostusu Çağrı doktor bir ağız söz benim de xahiş ettiler hürmet bilen. Я тебя поздравляю с бракосочетанием, желаю вам счастья, здоровья, чтобы всегда были такими здоровыми, счастливыми, и всегда у вас была на лице такая красивая улыбка у обоих. За ваших детей, за вас. Люблю вас, целую. Большое спасибо вам. Doktor aka katta rahmat. Dayısının kızı Maral. Indi tam yanımda mı? Men aýtdym ýokmy ki ya Maral dep men garam. Maral mübarek olsun. Tam yanımda eken, şurada oturan eken. Bundan sonra aýdyma söz bereymi? Dogry mı? Bundan sonra bir tans edemiz. Ama oňa çenli içimizden pikir var. Haýsy aýdym bolmalysyny bizler sizlere zakazlarımıza garap goýberemiz. Maral ukajanım, mübarek olsun ýene bir gezek. Aýdyň. Aka ýeňňe bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizler şunday bolsun. Будьте счастливы. Спасибо. Спасибо katta size Maral. Katta rahmat. Mehmonlar endi o'tirib dam oldik. Hamma zat normal yerine yetdi. Chilim chekchik beshta beshta urdik. Qaysi o'yin yo'li tansivallardan davom edaveramizmi? O'ynaymizmi? Akasimi, amakisimi? Yo, apa bana qaratlanı şu adama söz bermedi, bermedi degen tek katta işlem yok da. Şu an aytım amakisini çağırayım mı ya? Amakisi toyumuza bismillah berdi axir. Eng hurmati beyigi. Qaysi aydın bolsun? Aydın. Bunyat Bey'in aydımı. Tamam. Aynen kız zakazlar geldi. Bunyat Bey geldi. Uçur bilen uçur bilen koy veremiz. Yeter ki sizler dövrege çıkıp dans edinler. Hemmenizi toy dövrege teklif edemiz.